hile adamlara nemettikçe yukarıya da çıkmagalıklarım var ekenine. Günaydın, erteriňiz hayırlı bolsun aklym, gowum ýagdaýlaryňa. Ana muna maýkadan alym, muna maýkadan alym. Ýana şunu geýin ýa. Ya onu geýin. Bunu geýin. Mekke. Bunu şun kanam götürýär. Bu näç bedeniň diýsen. Bedenjek. Şugun bedenetim tutdy. Şugun bedenetim tutdy bir hila. Koşuňa aşagam arasajadyr. Gepedäýme. Şugun bedenetim tutdy men. Şugun bir hil şey dip işe gidesim gelýär. Ne işe var yani. O täzelikler nisip bolsa onun bugün yine de azat çıkan gelini çağırıyorlar. Bizim on vakanası bilen bizim çağırıyorlar ve içmeliydi. Çağırıyorlar. Biz oturuş kornamda. Bizi çağırıyorlar dedim. Düşünür bilen çağırılıyor. Sonra akalım. Yine bugün şagal mehtap nisip bolsa ilk işe. Olmasın. Olmayadayla. Şu adetini men size bir zat aytıp yalandan aydandadım yoktur hiç açan ha özüme yaramacaklar hiç açan hiç kime de etmeyenim aytmayanım. Çalýaňyz gara kremi 200 manat bahasy var derman şu ýüzüňizde uduýun ömürlü siziň strahowkaňyz ýüzüňiziň goltuňyzyň aşagyna gararma başga ýerlerinde tirseňiziň aşagyna gararma baý bolsa düzenlice ulanýaňyz küçükdek o ulanyp super neme däl bul on bir kay ulanýaňyz şonu rezultatyny görýäňiz bir kay ulanmadan öň hökman do post suratını alyň maňa sag bol taňar ýalkasyny aýdarsyňyz men size aýdaýyn ondan soň iň ýanyndan güneş krem çalýaňyz güneş krem ine. Ol üstüne bor alanlara değişli däller, üstüne bor ulanşyny bilýänsiňizdir özüňiz. Güneş krem alýaňyz, çalýaňyz ine şeýdip. Güneş kremi söz ýok, prosto winterde nemedenem geçirenler. Ol ude ışığından ine. Yoldaşyňyz diýenler, şunu sepýäňiz. Näme sepdiň edidim diýip ýa joram ýa dostum tapagy ýok. Boy adam hukman diýdir ýandat bular. Näme sepdiň ay? Näme sepdiň? Kimiň zady, nämeň zady diýenne şunu götürle diýip çykka gorkala kylym. Tün innam janyňa gyştamyz tapagy ýok. Haçan isteseň alyp bilýär. 150 manat bahasy wagtdan sagynan berýär. Allaryň Liboy adam hukman soraýmar. Men ýaşylyny sepýän. Köp kişi gyzylyny göre. O her hiljek iyisi bul. Ondan sen özüňe göre sablap çyka sepinip alyp bilýär. Almak üçün 864, 60, 98, 88 ya da 61'lik 83, 83, 87 nomurdan arkaýyn jaňa dip bilýär. Welayatlardan ýerde var. Nähiler bolýar. Ýa ýok welayat ýok. Ýöne de arkaýyn işe jaňa dip sorap alyp bilýär baýlar. Başladım. Bugün mehri şerifden fitlaş. Bismillahirrahmanirrahim. Men bu fitlaş nemedi? Tutdumy? Mehri pisa koşýarmy içine? Ha? Bal bolupdyr akyl. Taňry ýalkasyn menki. Şurada. Häzir ağzıma su gartyp diýip başlar. Süýt tugy. Malaka, iris. Edim sagak bar. Süýtlaşy içende, ýeňde diýe demin sanalanok diýip kaşy. Bir mehra öçürdüýsin. Mehribanlar ene sereden ştaýda meňle ötürşüwat. Ine Instagram sahypasyny Aymelek Saun Türkmenistanyň hemme nemesini çöde oturan meňle diýip. Aymelek Garas sabun gara logolu. Ýok, özüm goýýar. Goýýarmy ha? Ha. Goýýan Instagram, TikTok'da maşakda goýýan. Hemme ýerde näme bar, näme ýok, hemme zat aýlanyp ýörne meňle daş edip. Mana işläwotdy. Da özüm jogap berýän, haýsy nämen ulanmalyp soran nimelerine de özüm jogap berýän. Köp soraglanyňa da nerede pajalka bar diýip sorasaňa da meňle jogap berýär. Garaz umuman hemme maglumat üçin şuny belläp alyp galyň. Hukman takip edin. Şo taýdan jogaplaryny da berip durýan. Daş edip. Mana bollum meňle Boldy. Boldy.
Oturuyorum ofiste. İşim ofisinde. Oturdum. Näme pikirlerim. Men hay şap film. Men merhile nime diýär? Yarama. Hem taraplayın yarama. Merhile. Hem oladet diýen alergiyam neme diýär ya neme davleniyam galya ya şoňa meňdeş ve köp kişi şey diýär sen diýär türkde diýär has bir hil bagtly ýalak diýär has bir hilek diýär neme ýalak şadiýan ýalak diýär düýne bir ýerde oturdum aslında tersine men bärde wapşa bagtdy bärde hemme kişim bar hemme radım bar diyecek bolşum aslında men tersine bärde gaty bagtdy bärsin gowar ýa 8 ýyl Türkde ýaşadym ýaýly gittim geldim opş giderme baştan aşağı 8 ýyl bolýar neyse gepim ýetgäri men aslında bärde has ölemi garnaşlam bar nemelem bar amaşgalam bar söýýän adamlam bar bilemok sizden sorasym gelýär umuman men aňarda bir şeýle bagtly görünýärmi ýöne men öz içimden sorasaňyz bärde ýöne ya hawadan ya men kendimden bir hili susum masalya ananyň aktiv bolan gündemem bir hili zatdan reklamalan bolan üçin şondan soňky döwür bapşa şolar ýalak nähil düşünür nähilek neme geçirjämem bilemok umuman yarawsuzlygym meni yarawsuzam dälmi bilemok umuman näertir edada barýan doktora barýan bir barladaýyn özümi bir susum masalya ukrym tutýar demim masya men öýkenim gowdal o nemeden näl ol soň saplan zatlar asly öýkenim gowdal dawlyny amalya umuman bir dünýä bolan höwesim gatşa bir hile ya men kelläm bir hile golpdyrmaýyn näme taşyndan mara ha gip gurrun yaman maňa azar berýär kyn gelýär şu zatlar bara bir hile aýdasym gelýär zat bar ýene agdym ýup durýar umuman men bir hil kelläm bir hile golp başladym hadiýe ýene beýdiben durmar ýene içmeme dökmeli bolar menni pikirlenýär käbir ýerde näme bolsa bolup geçsin diýipler bir hili bilem umuman gowa dälmi adamlara jogap bereňa anapyn bereňa ay borla diýär neme diýär hiç tan gorkakdyr diýerler ya sen günäkärdir diýerler na adamlar näçe jogap bermedikçe bor men paklyrak bolaýyn diýdikçe bir hili gorkakdyr diýerlermi ya bir hosarsız sırrı diýerlermi bir adamlara nemetdikçe ýokaryňa çykmagalyklaram bar eken ýene men şoňa da görýärdim bir hili näme birine silagdan hormat goýup agdyň ýumsaň sen ahsilagdan şojaga bermediler gorkakdyr ederler diýär ey borla diýär bir däl, iki däl, üç däl, dört däl ýene borlay diýämirin biter bolýan ýalak bir hil men görmün ya men nememi şoň ýalak görýärmi köp adam ağlap aýdýarmy diýip ağladymmy diýe ýok akalym alergiýa diýip aýdyp durna men alergiýa oldum şoň çykilläm bir hile kolpasda davlenýän gowlanýan ikünläp demim giýje aýtmadym mana ýöne derdim aýdyp duran ýalak bolmaýyn ýüregi diýäýmän diýip ýöne diýenem bar hiç dor diýär ýöne men kim bilen ulaşýan ona indi böyle olam demem bar öýkenimdir bahanam nime indi alergiýa başlady alergiýa ağlap bir da gurrun bererlik nemem ýok şükür Allah jana ýöne gurrun bolla boşa turarymda gıýbat edeýin gurrun edeýin etdim bolla ağlamak alergiýa häzir derman kol urtugna jak bolýan o da garmenany temir edýär diýseler dermana tıkkolacak o da yatırsa diye
Yürekte pek sevimi duysana. Doğru, hemme zaten öyle vakti var. Vaktinde de yaktı var. Yaşamanı başardın, şol yaktığın vakti var. Ya o açık durmuş seni aynadır, yaynadır. Öz adına kaynadır. Yani kıyın önünde kimin kimliğini sayladır. Ah, geçimden düştün durmuş halına. Veretmedim sağa soluma. İlk tanrım olsaydı ilk kışık ömür yoluma. Bana aytman hiç kimin gepini. Koy depeler deptinlerinin gepini. Allah'ım çölür men durmuş tepini. Kesilmeye projektör döreden oluşunuzu gördünüz hem bizim. Ana. Ana. Bolun başlayın. 1 2 3. Çapak çalayın, dine çapak çalayın. Kıyıryanlı. Ha? Malade. Allah. Bak bana dostum. Allah. Şu tort gel bütün ömrüne sütü var. Allah. Arasında duzcak adam gerek yana ay kıyarlayım diyorum. Ödüm tuzlap durarlar kayınlarsa. Balde. Aldı. İdiran bakma. 2 tane tane geldi. Borla idiraysın ne adam. Türkmenistan, evin vatan, canım kurban sana, doğduk mekan. Türkmenistan, evin... Hala. Bari ki çapak çalın. Çapak çalın. Üfletmiş ulan tahtan. Ne emmez üflemeli? Ayaklar ne elma? Yıkaya kadar üfler çıkmalı mı? Ulan üflemeli. Üflemer var. Hala. Hemen bir üflem var 2 3 diyene dur. Oyunu geçmeye beraber. Sana delirttim oğlum. Var 2 3 diyene hemen de üflem. Var, 2 3. Hurra! Ana. Hadi üfledim. Çok delirttim oğlum. Benim TikTok'a düşen bir için. TikTok'a düşeceğim. Bak. Hayır, hiç dışarı ya. Bak. Geçin. Oğlum ketlendi. Gelin söyle. Şeyle geçsin. Gel bir otur. Üçlüne borun içinde yok geçme saklan dedip al şu nemelere peyda diye öyle küçücek yönü gücü yaman oluyor. Terde Türkmenistan'a gelenler, Türkiye'de gelenler, Çüşe'de gelenler, yani Çüşe has sağlıklı deyip kimyagerlerine de aitti. 5 mant bakasının nemesine seyretme Çüşe'de dediler, bizden Çüşe'ye geçenler. Diyecek olayanlarım facal kazat değerler haberiniz bolsun. Yani gözünüzün aşağına şari çıkları ulu kömek etkenler 100 manat bakası var. Gözünüzün aşağına şeyle çalyan, gözünüzün aşağına şeyle çalanınızdan ne hili rahatla görürsünüz seyret. Gözün aşağına rahatlanır ya, gözünüzün aşağına efekt veriyor gönül ve yağırtlarını yağıyor, çişini ayırıyor. Ara öv bitmeye katı qoğuzat. Arkayın alın 100 manat bakası var. 61'lik 87 ya da 64'lük 60 98 88 var. Arkayın alıp biliyorum.
Ne bulam sivırtka kıyla. Ana. Alyaňy. Şeýle. Ana. 1 2 3 Ana. İdiriyorlar, yüzünüze şey, masaj edeyim. Ben var ya, prosta masaj edip bilemem şeyle. Bakın size görkatacak kalıp, ana. Feriden şeyle masaj edip idirmeli seyört katını. Ana. Şeyle kovda. Yarpılaşını oraya dedim. Üçlüne barın içinde bu da 60, 98, 88. Birine padarkadan da yaman yüzün utanmayalı boyu da böyle yakalına da kovdu. Kenardan uyuya diye. Doğru yanaydık sonra ne mekan uçadık sonra sana. Biberiye suyu. Önrek bir kafeye gidemizde bir ayal çağama şeyle bir peyda gıydımadık. Sağ ol tağın yalkasına ihtiyalar. Benim bir geniyen ne şeydi ahtiyana düğüne tepiyana birazcık tepenize otun çöpün iyisi var doğrusu yalan elbette iyisi yok yani o kalıcı değil uç gidiyenler havarınız bolsun birden iyisi kovdayla kendiyip tepmenler ma yine bir 5-10 minuttan o zat bolyanlar neymedir ol yine şampuncuğun iyisi çağda gelip duruyanlar hiç korkup oturma Feridin hidilettir ya düğüplerine tepin korkma arkaya. İyitiriyorsunuz, masaj ettiyorsunuz. Gülaştığını alıp biliyorsunuz.